Esenlikler yurttaşlar. Sağ otyňyzmy. Bugün ýene siz bilen bir meseleni paýlaşmakçy, düşünjemi aýtmakçy. Ýene-de Türkmenistan ýurdumyza baglanşykly bir mesele. Ştaýdany arada sosial mediada bir video ýazgyny üstünden düşüp bardım da. Şu hakda düşünjemi aýtmakçy. Ýani Türkmenistanda ne üçin bolupdyr bu döwlet bar ýurtlarynda, döwlet politikasy bolan ýurtlarda ne üçin şeýle ýagdaý bolmaýar, şu hakynda öz düşünjelerimi aýtjak da. Ýani bu hereketiň ýalňyşdygyny we siziň tanqidleriňizi, düşünjelerinizi hem alyp bilersiz, kommentde ýazyp bilersiňiz. Şunu bir ýazarlalyň häzir, soň üstünde durup geçersiz. Hemen havarımız var. Klas kola suyu çıktı. Öyle mi? Şuna hem dolu görünüşünde dürlü yukarı görünüşlü soğukların bardağını hemen ilan edildi. Bizde reklamlar var bizde de orada mı? Bir de şunu Halli ve Nuran'ı Halli ve Nuran'ı kankaların oradan merkezine gelip şöyle su alıp şu su çıktığından o televizyon 30 televizyon uçuşalattı. Şu soğuğadı yine ne yürüttü işgalemiz vermeleri olsun bana getirdiler. O televizyonun bir yerine kavuşurlar. Hemen öyle de geçiversin suya televizyon. Televizyon mutlu olsun. Hemen bir yürütün. Awa yurttaşlar şeýle ýagdaý bolupdyr. Ýurdumyň içinde Daşow welaýaty diýip atlandyrylýan ýeriň, ýani ýalňyş masam Türkmenbaşy, ýa-da Türkmenbaşy diýip atlandyrylýan etrapda bolup geçen waka. Onuň haýsy ýurdumyň haýsy künjeginde bolup geçenligi, haýsy etrap bolsun şäher hiç bir lokan demesi ýok. Esas biz şol bolup duran wakaň üstünde durup geçmekçi. Şöyle seyredýäs, bir sınıf okuwçy nemäniň ýani bir söwda nokodynyň ýanyna ertilipdir, hatara düzük goýupdyrlar. Bir gyz üýamyzyň şol nokoddan ýani söwda nokodundan kola light diýem näme şoňa meňdeş içkiler gazly içecek diýil ýa-da gazly içki alıp ýani kutusunda ýani gapagynda kozat gelýär käbir şöyle kampaniýalar üredýärler da söwdamer nemeler nokotlary ýani ýanky duýamyz telewizor utupdyr ýani. Ştaýda indi näme etdiler bilim ministrligine degişli bolan ýanky muallym bolsun direktor okuw müdir o nemesi bilimlerine seredilen zawuş diýil hatda okuw nemesine seredilen kim bolsa kim ol hiç bizi gyzyklandyryp duranok bir esasy nemäniň üstüne wakanyň üstünde durup geçmekçi. Indi şu taýda şöyle ýüzle seredýän bir gyýdýamyz utupdyr. Dogry mektepden bir sınıfı getiripdirler ýanky gyýdýamyz begendirmek üçin alkyşla diýerler, eline utan sowgadyn berýärler. Okuwçy ýanky gyýdýamyzam begenýär, dogry. Şöyle seredýär, şöyle bolupdy.
Yani gelen çağacıklar, hatara duran çağacıklar hem olaryň begene yankı şeýle ýagdaýyň bolup wakanyň bolup geçeni yani utuşuny öz mektebinden ya tansydyr beýleki bil okuyanlaryň ýerine begene ýalar howa. Ýöne şu taýda köküne seretsek meselen köküne näme ziýan beripdi, näme peýda beripdi, şu iki tarafa ölçeğini berjek bolýanda men indi mektep diýip öwretim ýeri bardyr. Şu taýda ýurtlarda döwlet politikasy, ýani döwlet akly bolan ýurtlarda bilim politikasy bolýar da. Yani esasy pudoklarynyň biri. Şonda näme öwredýärler? Biziň yani ýurdun guşagyna, biziň guşagymyza yani Arapçada nesil diýip geçýärde. Yani biziň guşaklarymyza näme öwredilip bilinir? Durmuşa taýynlyk ahlak öwretmek, jemgyýetiň arasynda, halkyň arasynda etika düzgünlerini alyp barmak, öwretmek. Yani hünär bolsa, hünäriň etikasy bar. Ozan ýurdun içki daşky politikasyny öwretmek, milliligi öwretmek, yani ýurduny söýmek, yani watançy diýilýär-de. Yani millilik diýdik ýan kaýdysymyz, yani millilik hem näden gelýär? Ahlagyň ýoko, ahlagyň bolmaklygy bilen dörýän zat da. No öwretim ýeri bolan mektep şo zatlary şo ýanky ýagdaýlary guşaklara öwretmeli bolýar. Şo zatlar öwredende bir ýurt gülläp ösýär, yani tehnologiýa bilen gelişip biler, insan haklary bilen gelişip biler. Onun ýurdun dolandyrýy sistemasy bilen gelişip biler. Yani hemme zadyň häzir ekjegem bolsaň, dikjegem bolsaň mal bakjakmy ýa bilmedim bir zat döretjekmi, zawod, fabrik bir önümçilik etjekmi, hemme zatyň başy şo bilimdir. Bilimden başy aýtşymyz ýaly çağaň dogulanan başlap ýasly, soň mektep, ondan soň isleseler üniversitet, institut diýip adlandyrylýan ýerler we akademiýa bar. Yani şo taýdan ýetişýän, ýurtdan ýetişýän çağalary, guşaklary öz ýurduna bähwitli, insanlyga bähwitli bolup ýetişdirme politikasy bolýandyr, yani döwlet akly bolan ýurtlarda. Indi bärde bolsa näme görýärsiz? Şo döwlet aklynyň ýoklugyny, ýanky ýagdaý bilim ministrligine degişli bolan halkyň hasabyna aýlyk alyp beren adamyň görkezýän bolup duran durşy, şo durşy, yani Türkmenistanda döwlet aklynyň ýoklugyny, bilim politikasynyň ýokdugyny we guşaklaryň, yani halkyň öz-özüne ziýanly bolup ýetişdirilýändigini, yani şo düşünjesi görnüp durda şo taýdan. Ýurtdaşyna çykanlar ýa-da internetde Türkmenistanyň içinde azyjygan bağlanşyk bolup girip görenler Demirgazy Koreýa, yani sinet görseňiz, yani açyk türme diýip atlandyrylýar da. Türkmenistanyň ýa okuwçylara sinet aýyn. Bary bir sıradan eşiklerden birdir. Börük diýjekmi, ak goýnak garajalar, gara köwüs, gyýska jorap bolanok, şo açyk türme bizde de görnüp dur şol okuwçylaryň üstüne seretseň ýa-da molum diýip özüni görkezip duran bir ýaşaýjyň üstüne seretseň ýa-da özüni alyp başyny seretseň bärde men aýtjak bolanam ýene-de Türkmenistanda döwlet aklynyň ýoklugyny, bilim politikasynyň ýoklugyny, yani biziň nesilimiz nähil diýelim, öz halkyna, öz ýurduna ziýanly adamlar bolup ýetişmegine ýol berilýänligi bir nemesi, suwutnamasydyr ýanky bolup geçen waka. Bu diýmegem näme diýmek, özüni ýurtunda ýurtbaşy diýip saklap oturan adamlaryň kompetentini däldigini, yani akyldan has uzakdadygyny görkezýär. Indi
yani politika, bilim politikası yok diýende Türkmenistanda yankı bolup geçen waka okuwçylaryň şota getirilip saklanmagy, haýsydyr bir kolany suwda önümlerini olary impoze etmek, bir ýalňyş duýgulara, ýalňyş hereketlere itermek ýagdaýy geçip durda şo wakada. Diýmek buňa bilim ministrlik da minister bolup beren, şotada hünärmenler, bilime jogap beren adamlar diýip aýdalyň. Onsoň özüni akademiyada işläp berdim men, institutda men jogapgar, üniversitetlerde men bilime jogapgar, ýa özüm professor diýip şu ilim işlerine özüm özüm şotada orun nemedip ýani wezipe saklap beren adamlaryň jogapgarçylygy ýanky bolup duran waka. Ýani şolaryň emelsizligi, iş başarmaýanlygy, Türkmenistanda döwlet aklynyň ýoklugy, bilim politikasynyň ýoklugyny, ýani bilim politikasy bir ýurduň içinde ýaňam belli kestim. Hemme ulgamlaryň bir başydyr. Ýani ýurduň gelişmeginiň, özüniň gorap bilmeginiň, insan haklarynyň ýokarda bolmagynyň, ýani insan haklaryna şahsy eýetçilik bolar, önümçilik etjek bolarsyň, ýani harby gora mümkinçiligiň, ýani bir sosial üçinçiligiň bir arasa howanyň bolmagy, sende milli ýerli baýlyklarynyň gorulmagy, hemme zat şu bilimden çykyp gelýär da başy. Yani öwredin stadadana şu wakanyň üstünden eýem şu ýagdaýynyň yani şu ýagdaýynyň ýalňyşdygyny görnüp bolýar, köküni ýerden gelýändigini görüp bolýar. Onuň galanam ýurtdaşlar kommentariýa bermek, düşünjäňizi ýazmak, yani komment ýazmak diýerler-de türki dilinde, yani türki dilleriň arasynda ýazylyş ýerine pikirlerinizi ýazmak diýip geçýär indi. Şu bilim bolmadyk ýerinde nes goşaklarynyň milliligiň bolanok, millilik bolmasa ahlak bolanok, ýankaçmy diýerler, hemme bagly da şolaň. Iň başda ahlak geler. Gelerde. Onuň millilik bolmasa da özüne, öz halkyna sarpasy bolmaýar, başga ýurtlarda halklara özenmesi, sinet ýanylsaňyz Türkmenistanda ruslara aşyk bolup bermeleri, araplara aşyk bolup bermeleri, şo zatlardan gelýär. Yani bizim bilim ýurduň içinde döwlet akly bolman bilim politikamyzyň ýoklugundan gelýär şo zat. Yani halka öwredilenok ahlakly bolmak, millilik bolmak, garat insan bolmak, şonuň ýaly hünär etikasyny öwredilenok. Şu Türkmenistanda döwlet aklynyň ýoklugynyň demesi şol sowutnamasy bolup durda. Yani ýazylışda öz pikirlerinizi, düşünjelerinizi ýazyp geçersiňiz, tankydyňyz bagda tankydam edip bilersiňiz, o hukugyňyz bar siziň. Şöýlerek men şunu ýatladyň, geçdim öz düşünjelerim, görüşlerim, ýa bolmaly diýip pikir etýän düşünjem o sizlerle paýlaşyp oturşum. Sağ olun yurttaşlar. Oğuz dili esen olsun.